Assalamu alaikum ehvani ilişler. Bugün hemmemde ma'lum bolýar ýene de vilayetimiň Saparmura Türkmen maşy etrawyny arady geldi iflerin Agdyr maşgalasyna bir ajaýyp. Rahman Ahmet Miretgülnizjan, Nowbakar prezidentleri Aman Ýigitimiň bugün gülşürüni elimiz bilen bagtlaýyp. Häzir birazdan ýaşlarymyzyň bagtlaýynyň iň owudan produktlaryny şu edýärler bilen birlikde şaýat bolýar. Yarim, ben sana hayranım, yüzüne kurbanım, ben sana hayranım, sevgili sultanım. Yarın akşam sizde ben sana mihmanım, seni görmemişim yamandır ahmanım. Yarim, ben sana hayranım, yüzüne kurbanım, ben sana hayranım, sevgili sultanım. Yarın akşam sizde ben sana mihmanım, seni görmemişim yamandır ahmanım. Ham ehwallar Aman Ýigitimiň bagtlaýynyň owudan produktlaryny ha görüşüm diýil tawsiýelen diýsem şahatlyk şowkun bilen dowam eder. Ediş produkt ýene de ýaşlaryň şanyny ardy bolar. Kardeşim Aman bagtly bol. Elimizden bagtly ýaşa. Hatyň açyk bolsun. Tamdyrçylaryň adyna mutlyýyz. Ultaşym Aman bagtly bol. Ağa bagtly bol. Aman bagtly bol, bagtly ýaşa. Dost bagtly bol. Dostum Aman bagtly bol. Aman ýigit bagtly bol. Çıkan bagtly bol, goşawra garra, ýaşlar bagtly bol. Aman merdi bagtly bol. Aman bagtly bol, bagtly ýaşa. Doğan Aman merdi bagtly bol. Ha oğlum, ýaşamyzy tüsürüm bilen gutlaýan, bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Ham ehwallar görüşüm diýil diýsem şahatlyk şowkun bilen dowam edýär. Onu näme? Diýsen YouTube kanalyna agza bolun, şeýle şahatlyk produktlaryňyzy biz bilen garşylaň. İşler ondan bolsun, janyňyz sag bolsun.
Bana dinletin gerek canım bilmedim. Sizi bari bir derek canım bilmedim. Bana dinletin gerek canım bilmedim. Sizi bari bir derek canım bilmedim. Yürekten yar teni kuysun